Aramyzda ýoň bolupdyr, salam, o-da salam diýer. Hiç haýsyna sogap ýok şoň. Azajygy Esselamu aleýkum. Ýogsa-da Selamun aleýkum. Onuň bu tarap saňa Wa aleýkumesselam diýmeli. Bir adam saňa Esselamu aleýkum diýse, azajygy Wa aleýkumesselam diýmeli. Eger ondan gowrak salam berjek bolsaň, Wa aleýkumesselam we rahmetullah diýmeli. Allah şu zatlary Kuranda aýdypdyr. Ve iza huyyitum bi tahiyye fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Wagty ki size bir salam berýär, Allah söýýäni şi. Öňçe şondan ýa gawrak beriň, ýogsa-da şoňa aýdanyny aýdyň. Esselamu aleýkum we aleýkum esselam diýmeli. Biri Esselamu aleýkum diýende sen ondan gawrak jogap berjek bolsaň, we aleýkum esselam we rahmetullah diýmeli. Biri gelýär, Esselamu aleýkum we rahmetullah diýse, azajygy şuny şoňa öwürmeli. We aleýkum esselam we rahmetullah. Şondan azaltmana ijaza ýok sünnet tertipde. Emma ondan gowrak jogap berjek bolsaň, We aleýkum esselam we rahmetullahi we berekatuh diýmeli. Biri gelýär aňyrdan hemmesini aýtdy. Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Sen näme etýäň ştada? We aleýkum esselam we rahmetullahi we berekatuh. Bir rowaýatda şuny gördüm. We bir rowaýatda fakat we aleýkum esselam diýseň-de bolýar diýipdir. Wagty bir adam kamyl aýtsa. Emma käwagtlarda bolýar, mundan-da artdyrýarlar. Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuhu we magfiratuhu we falanuhu. Ondan aňyrsy sünnetden sabyt däl. Bäzän ahadysda gelipdir, ulamalar nähi edipdirler? Sünnetçi, Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuhu.